Lewap welaýatyna it penahanasyny gurmak üçin Faraw etrawynyň mekdepleriniň, sport mekdepleriniň, saglyk öýleriniň, keselhanalaryň, polisiýa idarasynyň ähli işgärlerinden aýlyklaryna görä 200-500 manat aralygyna pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Habarçy pul ýygnamak işleriniň etrawyň ähli büdjet edaralaryna değişlidigini aýdyp, häzirki wagtda agzalan edaralarda şol sanly etrawyň 18, 42 we 11 belgili mekteplerine pul ýygnamak işleriniň dowam edýändigini tasdiklady. Türkmenistany häkimetleriň büdjet işgärlerinden dilden görkezme esasyna dürli maksatlar üçin şol sany paýty ýygymy we gowaçanyň çürtümi işlerini hakyna tutma iş juratmak üçin döwlet edara kärhanalaryna prezidentiň portretlerini satyn almak üçin, velosiped satyn almak üçin pul ýygnamak işleri däwe urildi. Ýöne şeýle mejburi pul ýygymynyň ýurtda ykdysady kynçylyklar dowam edýän wagty amal edilmegi büdjet işgärlerini kötüýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri ýurtda tas 6 ay bäri karantin düzgünleriniň dowam edýändigini aýdyp, bu çäklendirmeleriň fonuna öz aýlyklaryndan ýollary awatlamak üçin, paýty ýygym üçin, dezinfeksiýa serişdelerini we maskalary satyn almak üçin tutulýan tutumlaryň maşgala büdjetlerini agram salýanlygyny gurrun berdiler. Lewap welaýatyna guruljak it penahanasynyň ýerleşik ýeri, onuň tutýan meýdany we onuň bahasy barada ýerli media serişdeleri habar bermeýär. Mundan ozal haýwan hukuklaryny goraýjylar ýurtda ýykmyny it pişikleri resmiýleriň ýowuz daraýanlygyny habar berip geldiler. Türkmen hökümetiniň tanqidçilari ýurtda haýwanlaryň ala tutulýanlygyny aýdýarlar. Lewap welaýatyna guruljak it penahanasy üçin häkimetleriň büdjet edaralarynyň işgärlerinden pul ýygnamaga girişmegi Türkmen döwlet habarlar gullugynyň her welaýatda açyljak Alaway tohumçylyk merkezi barada habar bermeginden 2 hepde soňra gabat gelýär. Döwlet medeniýetining habaryna görä 26 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Alaway itleriniň Aşgabatda, Balkanda, Daşowuzda, Lewapda we Marada guruljak tohumçylyk merkeziniň taslamalary bilen Ahal welaýatyna itler üçin guruljak karantin merkeziniň baş plany bilen hemde Alawaylaryň heýkel şekilleriniň dürli görnüşleri bilen tanyş boldy. Munyň bilen bir hatarda resmi medeniýet maý aýyna Ahal welaýatyna veterinar hastahanasynyň we öý haýwanlaryny saklamak üçin ýörüýti toplumyň açylanlygyny belleýär. Habarda aýdylmagyna görä Ahal welaýatyna guruljak it karantin merkezi 30 ite niýetlenýär. Şu ýylyň maý aýyna Türkmenistanyň Türkmen Alaway itleri Assosiasiýasy döredildi. Awgustda onuň binýadyna Halkara Türkmen Alaway itleri Assosiasiýasy döredildi we onuň başlyklygyna Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow saýlanyldy. Şu ýyl Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetining maldarçylyk bölümine kinologiýa hünäri talipleri okuwy kabul edip başlady. Türkmenistanyň atşynaslygy we etşynaslygy hususan ahal tekebedewlerine we Türkmen Alaway itlerini döwlet derejesine üns gönükdirilýär. It üçin köşk gurmazdynyň müňläp raýat öýsiz, işsiz ilk işolaryň ýagdaýyna seretmeli diýip bir faraply ýaşaýjy atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Apreldäki harasatdan soň müňläp raýatyň köp gatly jaýlaryna şifrler ýapyrgyçlar henüzem bejerilmän dur diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Apreliň ahyrynda Türkmenistanyň günnäger tewitlerini turan weýrançylykly harasatyň netijesinde ençeme binalara agyr ziýan ýetdi. Büdjet işgärleri gowluga garaşýar, emma 3 ýyl bäri gowlugyň garasy görünmeýär diýip beýleki bir ýaşaýjy umydsızlyk beýan etdi. Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa tebii harasat ýaly adatdan daşary ýagdaýlary şeýle-de ýurtda dowam edýän ykdysady problemalary açaçan boyun almaýar.